Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlar baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlardan tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli başlaýas. Şun Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda şuýryň 5 aýyna ýerine ýetiren işleň netijelerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentiň öňde goýan güzepelerini durmuşa geçirmegiň uğurlany başlanan maslahatlar geçirildi. Olaryň barşyna watanymyzdan garaşdyrlanan şanly 30 ýyllyk belenilýän ýyllar ýurdumda ötürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Hemme milli ýerlerimizden öňde goýan güzepelerini ýerine ýetirmegiň uğurlary kesgetlenildi. Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, demokratik esaslaryny hasam şuňlaşdyrmakda, halkara geňeşligine Türkmenistanyň eýleýän ornuny berkitmekde hem öňe sürýän başlanýaçlaryny ilerletmekde deputatlaryň goşundyny aýratyny belläniň şekilli. Şeride döwlet başlamagy dinandan maşgalyk matlaklaryny, ahlak ýürürlerini saklamakda, ösüp gelýän ýaş nesilleri terbiýelemekde möhüm ornuny eýleýän nazar alyp, gelin ýylyň arasynda wazifa şäherlerini işleňdirmegiň wajyp dony beledi. Belenilşär ýurdumyň deputatlarynyň öňüne berkirar ýurdumyň geljeki ösüşini, oň raýatlarynyň awdançylygyny üçin diýene täze kanuny kabul etmek bilen baglanyşykly möhüm güzepler durýar. Deputatlar jemaçylyk wakalarynyň jümmüşinde bolmalylar. Halkymyzyň oňyn çöldükleri hem özgörtmelere bolan eselerini işleňe öwrenmeliler. Ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny toplumlaryň dogry waplaşdyrmak maksatnamasyna arakaty täze hukuk namalarını işläp taýýarlamak, şeride hereket edýänlerini kemilleşdirmek dowam edýär. Kabul edilýän resmi namalar giň meşhurly özgörtmeler maksatnamalaryny mundan belägem üstünlikli ösürmek, watanymyzyň durmuş ykdysadyň ösüşini üçin etmek döwletimiziň demokratik esaslaryny puturlandyrmak üçin ygtybarly bünýat bolmalylar. Maslahatda bular barada durup geçirip şeýle işler alyp barmagyň uly ähmiýetini ataly. Hemme bu urda ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyly. Şeýle maslahatda döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uranyň şäherlerini mejlis tarapyndan öňde goýulan möhüm güzepler nazar alynyp durmuşa geçirilen işleň üstüne durup geçirildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň adalaryny geçirilen maslahatyny hormatly prezidentiň ýurdumyzyň häzirki ýagdaýyny hem döwletimiziň durmuş urumy nazarlaýan siýasatynyň esasy urlaryny nazar almak bilen milli kanunçylyk bünýadyny döwri waplaşdyrmak boýunça zerur işleň geçirilmeli barada öňde goýan güzeplerini ýerine ýetirmegiň uğurlary barada pikir alşyly. Şeride döwlet başlamagy ýakyn wagtda halk maslahatynyň nowatky mejlisiniň geçiriljekdigini aýdyp, häzirden bu möhüm şäher taýýarlyk görüp başlamagyň zerur dony ümitçekdi. Şoňa görä bu urda ýerine ýetirmeli işler ara alyp maslahatlaşyly. Halk maslahatynyň adalary degişli wagtny tihat işlerine şolsanda şanly senlere başlanan şäherlere daşky uşagy goramak hem ýurdumyzyň ekologiýa awdançylygyny üçin milli mirasymyzy goramak, ösüp gelýän ýaş nesilleri watançylyk ruhuny terbiýelemek, arasaçylyk we sagdyn durmuş ýerlerini puturlandyrmak meselelerini durmuşa geçirmegine işleň gatnaşýarlar. Çykyşlarda kanunçylyk taýdany gollagyň döwletimiziň durmuş ykdysady güzeplerini çözmekde netijeli gurar bolup durýanlygy belenilip, geljekde de alyp barýan işleň halkymyzyň awdançylygyny ýokurlandyrmagyny hem jemgyýetimizde demokratik ýürürlüğün berkirar edilmegine gönükdirilmeli notaly. Daşary işler ministrliğine geçirilen maslahatda şuýryň ýanwar-may aýlarynda amala aşyrylany işlere sersalny. Belenilşär garaşy döwletimiziň daşary siýasaty ularlyk fiýaly, betaraplyk, parahaçylyk söýjülük, hoşniýetli goňşulyk hem özara bähwetli hyzmatdaşlyk ýürürlüğini berk eýermek arkaly amala aşyrly. Türkmenistanyň berek-bire hormat goýmak, ananyşmak, hoşniýetli goňşulyk hem halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna uly üns berýäni barada aýdylyp, bu işleri mundan belägem netijeli ösürmegiň ähmiýeti barada durulyp geçirildi. Şundan uranyp döwlet başlamagyna tawşyrşýaly gatnaşyklarda dürli halkara şäherlerine geçirmek barada teklipler berilmelidir. Aýratynda munyň özi ýurdumyzda dürli halkara şäherlerine geçirilmeli degişidir. Maslahatda hormatly prezidentiň ýurdumyzyň hem daşary ýurtlaryň hökümet wekilletleriniň halkara saparlaryna, garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk ýubileýine, hemişelik betaraplyk bayramyna başlanan halkara maslahatlaryna hem beýleki halkara şäherlere taýýarlygyny ýokary guramaçylyk derejesini üçin etmek barada beren taşyrklaryna ünit çekildi. Çykyşlaryň dowamında belenilşär häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, oňy bütün dünýäde awraýyny hasam artyrmak üçin milli diplomatik zymanyň işgärleriniň netijeli işlemi üçin hormatly prezident tarapyndan ähli şertler dürdürildi. Şoňra maslahatda hormatly prezidentiň başlanyjy boýunça Türkmenistan parahaçylygyň we ananyşmagyny watan ilip alandyran 2021-nji ýylda başygary iş ýüzünde amala aşyrmak üçin ören köp hemme tutan ýerli zähmet çekmegiň möhüm dogry belenildi. Ýokary gözlemçilik edarasyna guralan maslahatda hormatly prezidentiň görkezmelerine laýykly milli ykdysadyň ähli ulgamlaryny, jemgyýetçilik guramlaryny hem beýleki uglary sanly ulgamy häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak boýunça ýaýwanlarlaryny giň meşhurly işleň alınıp barýaşy barada çykyşlardyň
Belenirse ýaly sanly tehnologiýalary ösürmek, değişdirmekle maddi enjamy binýadyny puturlandyrmak, hemem urun işine dünýäniň ösen tehnologiýalaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak meseleleri häzirki döwrüň iň wajyp işlerdir. Şoňa görä milli lidermada burada anyp barýan işleri ýa-da gödäwçilikde saklamak taşyrýar. Hormat prezident bu meseleleri milli ýagdaýymyň beýleki ulanmalar bilen goşgul alyp barmagy, hemem ýerine ýetirilýän işleri ýa-da kämilleşdirmegi wezipy hökmüne kesitleýär. Hemem bu boýunça degişli tekliplerine taýýarlanmagyň wajyp dony ünitjekär. Şununla baglanykda edilen çykyşlarda bir näçe teklipleri aralyp maslahatlaşyly. Hemem ýerine ýetirilmeli wezipler kesitlenýär. Munun başga-da ýurdumyzda kabul edilen döwlet hemem puduklaryň maksatnamalaryny ýa-da durmuşa geçirişine gödäwçilik etmek işleriniň alyp baryşy barada maglumatlar boýunça çykyşlara orun berilýär. Hormat prezident bilen ýa-da birleşýär ýurdumyzda alyp barýan esenlik durmuş ýa-da ykdysady işe kanunçylyk nukdaýy nazaryndan ýa-da hemem toplumlaryny gödäwçilik edilmelidir. Munyň üçin iň gowy dünýä tejribesi özleşdirilmelidir. Çykyş edenler bular barada birleşmek bilen geçirilýän işleň netijeli bolmagyny gadanmagyň möhümdigini belediler. Şunun bilen baglanykda çykyş edenler hormat prezident bilen taşyrşýaly bar buruny oňyn tejribäni umumlaşdyryp öňde barjy tejribäniň ýaýradylmagyny hemem durunýar işini şeride ulgamyny kämilleşdirmek üçin öňde barjy usulyň mümkinçiliklerini ýerlikli peýdalanmalygyny ünitjekdiler. Şoňa görä de masada gatnaşyjylar burada döwlet başlamagyň öňde goýan wezipelerini talabalar ýerine ýetirmek urunun ähli uky başarlyklaryny hemem bilimlerini gaýgyrman çekçekliklerine inandırdılar. Iqtisadiýet, mali we bank ulgamynyň ýol başlaryny hemem işgärlerine gatnaşmany geçen maslahatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-may aýlaryna münasibetli işleň netijeleriniň iqtisadiýetimiň puduklaryna durunykly üstünlikleriniň saklanýanyny äşgär edenligi, ata watanymyň iqtisady kuwatyny hemem bäsişige ukypylyny ýokurlandyrmak ýoluny öňe tarap ädimden ädilenligi, milli iqtisadiýetimiň esasy ulgamlarynyň hemem puduklarynyň durunykly üsýänligi belenildi. Maslahatda ministrler kabinetiniň 4-nji ýylyna geçiren mejlisinde hormat prezident bilen maliýe iqtisady toplumyň öňünde ýany möhüm wezipler barada aýdylyp, iqtisady toplumyň öňünde ýany ileri tutulan weziplerden bir näçesini ünitjekildi. Belenşi hormat prezident bilen geljek üçin döwlet budjetini taýýarlamagy gaýry goýulmasy şäherleriniň hataryny görkezdi. Şunun bilen birlikde milli lidermizden ministrler kabinetiniň başlygynyň beýleki ornatadary bilen birlikde 2022-nji ýyl üçin maksatnamany işläp taýýarlamagy tabşyranyň gaýratyny ataldy. Iqtisady çökünlük ýagdaýyndan has şart tepkine çykmak bu maksatnamada esasy wezipe bolmalydyr. Şeýle-de iqtisady çökünlügiň başlanmagyndan uzalky görkezijlere ýetmegi gadanmak zerurdyr. Bar bulan mümkinçiliklerden oralyp ýurdumyzda ösürmek boýunça uzaly kabul edilen döwlet maksatnamalaryň ýerine ýetirilmegine üpçün etmek möhümdir. Munun başga-da maslahaty hormat prezident bilen döwlet eýçiligine degişli kärhanlar kimem deshalary hususlaşdyrmak, şeýle-de paýdalar jemgyýetlerini öwürmek işlerini hasam şartlandyrmagy, zähmet haklarynyň öz wagtyny türenmegine berk gödäwçilik etmegi, ýakyn geljek üçin esasy wezipeleň hataryna kesetlep, bu uglardaky işleň ýagdaýyny seljermek, şeýle-de işi bildirilýän taraplara laýykly gurmak maksat bilen netijeli şäherleri görmek barada beren taşyrklarynyň ähmiýeti belenildi. Çykyşlarda belenşýäli milli lidermizden beren taşyrklary berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe garaşyk watanymyň ykdysadynyň ýokary depkinde ösmegini üçinetmäge, hemme işleň maýy goýum syýasatyny dowam etmäge, Türkmenistany senagat taýdan ösen döwleti öwürmäge, sebitleň ykdysady kuwatyny berkitmäge gönükdirlen şäherleri ýa-da durmuşa geçirmäge, ýyratymyň ýaşaýyş durmuş şartlaryna hasam gowlanyrmagy gönükdirlendir. Masadan uwamyny hormat prezident bilen bular wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegi şäherleri barada karşylaپ teklip aýdyldy. Hemem işleri ýerine ýetirmegiň anyk uglary kesgitlendi. Guruluşyk energetika we senagat önümçiligi toplumy milli ykdysadyň möhüm uglarynyň hataryna durýar. Bu ulgamda alyp barýan işleň netijeleriniň ýokurlandyrmagy ykdysadyň kuwatlanmagyna bolşýar, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Ministrler kabinetiniň mejlisinde hormat prezident bilen Huwan Asady ýetip gelenini, vilayetlarda, şäherlerde hemem etraplarda ýanyna garşy howpsuzlyk düzgünleriniň ýol goýulyşyna berk gödäwçilik edilmeligini belläp, deshalarda hemem binalarda ýanyna garşy ulanylýan enjamlaň howdan hemem beýleki serişleriň bardygyny, hemem gurutdygyny barlamak boýunça beren bir näçe tabşyryklaryny ýerine ýetirmek hökmany talap bolup durýanyny maslahat gatnaşyjylary aýratyny atdylar. Elektrik energetikasy boýunça içerki hemem halkara tasamalarynyň durmuşa geçirişine uzalky ýaly aýratyny ünitdirmelidir. Şunu elektrik energetiniň önümçilik hemem eksport meşgulleri ýurdumyň energetika pudugynyň kuwaty artdyrmalar diýip hormat prezidentiň beren taşyrklaryny ýerine ýetirmek uruny bir näçe wezipeler kesitlendi. Şu meseleler wagtda çykyşlar işleri hormat prezidentiň talap etýär gurap, öňde bolan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça pikir açdylar. Hemem belenen işleň maksady laýyk berje edilmegine gadanma uruny tagalaryň gaýrylmany işiniljekdigi ananarly. Çykyşlarda guruluşyň binýadyny ösürmäge esasy ünitdirmek,
Şeýle guruluşyk tenatyny ösürmegiň burada täze önümxanalary hemem kärhanlary gurmagyň, guruluşyk toplumynyň talaplaryny dogry üçindir ýaly, guruluşyk önümçiliginiň kuwatyny sadaşyk ösürmegiň möhümdigini taly. Milli ykdysaty hemem tutuş ýurdumda tenatlaşmak boýunça öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmegi hormat prezidentiň ýurdumdaň tenat toplumynyň öňünde goýan möhüm wezipelerinden biridir. Şunu ulgamyň esasy mörne sanly ykdysaty ornaşdyrmak esasy talap bolup durýar. Puduň eksport mümkinçiliklerini guruluşyk serişleriniň önümçilik kuwatlaryny artyrmak, himiýa tenatyny döwrüň tarapyndan rakdyryjyda ösürmek bu toplumyň öňünde goýan esasy wezipelerdir. Maksady aýratynamy degişdirmeliň işini kämilleşdirmek, ulagyň öňünde durýan wezipeleri ören jogapkärçilikli, çemeleşmeklerini üçin etmek bilen baglanyşykly meseleleň milliýetimiň baş talabadygy belenirli. Masada çıkılanlar garaşadymyň 30 ýyllyk şany senetini münasip garşy almak uruny belenen işleri hormat prezidentiň talap edişýäli ýokary derejede ýerine ýetirmek üçin tagalalarny gaýgyrmajykdyklaryny anandyrdylar. Medeniýet sunugat dörejilik habar beriş serişleri ulgamyň ýolbaşlaryny hemem hünärmenleriň gatnaşmagyna geçiren maksatda hormat prezidentiň 2020-nji ýylyň 5 aýyna alınıp baran işleňe jemlerine başlanyp geçirilen minister kabinetiniň mejlisinde beren taşyrklaryny ýerine ýetirmek üçin çäder hareket etmäge başlandy. Ma'lum bolýar hormat prezidentiň köpçüliklerine habar beriş serişleriniň işini ünlü çekip, gadyatlyň hemem jurnalyň elektron görnüşine geçmegini işleňleşdirmegi zerurdyny aýdyp, burada işgärler taýýarmak hemem bölümleň iş berligini kesgitlemek boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylygynyň sanly ykdysaty geçmek boýunça wezipelerlerde burada durmuş geçirilýän özgörtleri giň dene beýan etmek işleriniň dowam etmelerini ünlü çekeni beýlenip geçirildi. Şeýle-de hormat prezident boldy ýaşur üçin gydykly hemem ähmiýetli gepleşikler taýýarlamak, tömütky diň jaş möhümini guramaşykly geçirmek meselelerini ünlü bermek taşyrdy. Watanymyzyň garaşdygynyň 30 ýyl münasibetli hemem Türkmenistany parahaçylygyň öňaşmagyny watan edip alandylan ýyl bilen bagly çärelerem möhüm ähmiýet berilmeler diýip, milli ýerdimden babata beren anyk görkezmelerini ýerine ýetirmek boýunça birnäçe pikir alşmalar boldy. Maslahatda edilen çıkışlarda hormat prezidentiň beren taşyryklarda görkezmeleri esasyny şol uğurlarda alyp barylmaly işler boýunça pikir alşyldy. Hemem işleri ýerine ýetirmegiň ýollary maslahatlaşyldy. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyzda maraşyrlayan beýgi işleri wasp etmekde, hemem dünýä ýaýmakda ulgamyň işgärlerini aýratyn orun degişdir. Maslahatda ýurdumyzda beýgi ulgamy sürmegiň maksatnamalarynyň ýerine ýetirişi barada hasabatlaryny, belenşýäli medeniýet ulgamynyň idaralarynyň işine sanly ulgamyň mümkinçilikleri barha işiň ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyl münasibetli şäherler geçirilýär. Maslahatda edilen çıkışlarda garaşdy watanymyzyň şany tenelerini medeni şäherleri ýokary derejede taýýarlamagyň wajypdygyny taly. Beý wakalaň taryhy ähmiýetini açyp görkezýän çylaryjy gepleşiklerini hemem medeniýet makalalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlendi. Şeýle-de maslahatyň dowamyny Liverpool aýatyna geçiriljek medeniýet heplerini taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly meselelere de garaldy. Çıkış edenler hormatly prezident bilen taşyrıklarynyň degişli derejede ýerine ýetirmegi uruny ähli tagalaryny gaýgyrmajykdyklaryny anandyrdylar. Ýanyň energetika toplumynyň işgärine gatnaşmagyna geçiren maslahatda berilen taşyryklara garamazdan bu urda henizi öňe geçişiklerini duýurmaýanyny çekip, hormatly prezident bilen newt pudugyny alınıp barýan işleri düýüpli serjermege taşyranyny taly. Ma'lum bolýar minister kabinetiniň 4-nji ýylyna geçiren mejlisinde döwlet başçymyzy newt gaz puduklarynyň ýol başlary bilen ýerlerde köprek bolup, puduklarda bar buruny meseleleri çözmek taşyrdy. Şununla baglanykda ýanyň energetika toplumyna daşary ýurtlaryň maýdalaryny çekmek, daşary döwletleň öňde barjy tehnologiýalary esaslanýan iri neft gaz kompaniýalary bilen özara bähbeti hyzmatdaşlygy giň etmek bagatda birnäçe tawşyryklar berildi. Maslahat anşajar hormatly prezident bilen taşyrıklaryny ýerine ýetirmegi möhüm borç hökmüne kabul edip, burada alınıp barylmaly ilkinji nowatdaky wezipeler kesgitdiler. Çıkışlarda ýurdumyzyň energiýa serişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak uruny milli ýerdimden öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giň işleýän pikir alşyldy. Hemem degişli teklipleri ortaga atyldy. Mundan başga maslahatda belenirşýär soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýanyň energetika toplumyny halkara hyzmatdaşlygyny, ulgamy öňde barjy tejribeden hemem ösen tehnologiýadan ornaşdyrmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Neft gaz toplumynyň ähli düýümleriniň işini kämilleşdirmek, burada durmuşa geçirýän şäherleri işleňleşdirmek, hemem toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijelerini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler hemem olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollary kesgitdiler. Hormatly prezident we Türkmenbaşydaky newti gaýtadan eşýän zawodlar toplumyna öňürleýän polipropilen ýurtluklarynyň täze görnüşleriň milli ykdysatynyň dürli puduklaryny işleňe peýdalanýanyny bilip, ýurdumyzda dürli görnüşli hemem Türkmenistanyny şeýle-de daşary ýurtlarda uly sebelerleýän dürli görnüşli newt himi önümleriniň öňürleýän mukdaryny köpertmek, hemem görnüşlerini artyrmak meselelerini wajyp dolan etjekdi. Şeýle-de bu wagtda degişli ýol başlary birnäçe anyk taşyryklar berdi.
Neftin kememe gaz kondensatı bilen çykaryşy neft gaýtadan işmek babatda gazanlan çeýniki ykdysady görkezler. Kememe ýetilen sebäpler barda hasawat berli. Benzinin önümçüligi boýunça meýilnama 112,18 oturum. Dizel ýanyjynyň önümçüligi meýilnamasy 100,13 oturum. Polipropileniň önümçüligi meýilnamasy 118,18 oturum. Suwuklanyrlyň gazynyň önümçüligi meýilnamasy 115,15 oturum. Tebiği kememe uğurdaş gazy çykarmak meýilnamasy 116 oturum. Tebiği gazy eksport etmek meýilnamasy 123,17 oturum. Maýy goýumlaryny özleşdirmek meýilnamasy bolsa 117,17 oturum ýerine ýetirildi. Masada atnaşyjlary işlemäge döredip berýän hemme amatly şertler üçin hormat prezidentimiz tüýs sürekdeni hoşalyk bildirip, ýurdumyň ýanyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ugrunda tagallalaryny gaýgyrman zähmet çekip, hormat prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini awray bilen ýerine ýetirjeklerini anandyrdylar. Owy hojuluk ulgamynyň ýol başary hemme hünärmenleri hormat prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ýurdumyň durmuş ykdysady üstüniň şu ýylyň 5 aýyna gadanlan netijelerine başlap geçirilen minister kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meselleri maslahatlarynyň esasy gün tertibine girdiler. Ma'lum bolýar hormat prezidentimiz ekin meýdanlaryna ýetişdirilen galla hasynyň köpçüligin ýygnanyp başlanyny aýdyp, uruk mewsumyny gysga wagtda gallaň ýetkisine ýol bermäni ýokary derejede geçirmek taşyrdy. Mewsumda çeýnikalary bökdünşidi işledilmeler, galla çykaryna çyrylan hataplaşyklary öz wagtyna geçirilmeler. Hormat prezidentimiz ulgamyň ýol başlary bilen etraplarda ýygy-ýygydan bolup, daýhan birleşikleriniň işini, urugyň alnyp barlyşyny ýerine görmegi, olary zerur kömegi bermek taşyrdy. Maslahaty hormat prezidentimiziň beren taşyrklaryna uranyp, geçirilmeli işlerini anyk uğurlaryny kesgitmäge başlanan çykyşlara giň urun berildi. Babatda birnäçe teklipleri ortaga atyldy. Giňişlerini pikirleşmeler boldy. Işleri talaba laýyk alyp barmak üçin wezipeler kesgitlenildi. Masadyň ugamy ýurdumyzda mewsumlaryny owy hojulyk işleriniň alyp baryşy, şol sanda gallar onuň barşy bardaky maglumatlaryny dinlendi. Çykyşlarda öňdürýän wezipeleri awray bilen ýerine ýetirmek ugrunda ähli mümkinçiliklerini hem şertlerini bardygy belenildi. Şunlukda bu urda durmuşa geçirilen şäherleri işleşdirmegiň esasy uğurlary kesgitlenildi. O wetena toplum boýunça önüme meşgulleriniň ösüşlepkini geçen ýylyň degişi döwür bilen deňeşdirilerini 103,18 oturma deň boldy. Şeýlelikde owy hojulyk godaşy şu gormak ministrligi boýunça beýik görkezji 103,19 oturma. Suw hojulygy bardaky döwlet kamçylygy boýunça ösüşlepkini 102,13 oturma. Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça ösüşlepkini 103,18 oturma deň boldy. Owy we suw hojulygy boýunça şeýlede ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowlanmak, suw şeýerleriniň suw üçinçiligini ýola goýmak babatda döwlet maksatnamalaryna gödüň tutulan desgalan guruluşyny gönükdirlene maýy goýumlaryny özleşdirmek meýilnamasy 127,10 oturum berja edildi. Uluw we kommunikasiýa toplumynyň ýol başlarynyň hemme hünärmenlerdir işgärleriň gatnaşmagyna geçirilen maksatda bulugymda alnyp barýan işleriň netijeleriniň ýokarlandyrmagynyň milli asasyýetinden kuwatlanmagy bolýar. Halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmeginde ähmiýetliligi belenildi. Hormat prezidentimiziň toplumda işleňe talaba laýyk alnyp barmagyny gadanmak barada beren taşyrklaryny ýerine ýetirmegiň ören wajypdygyny ataldy. Ma'lum bolýar, ministrler kabinetiniň mejlisinde hormat prezidentimiz ýurdumyň elektron senatyny döretmek meselelerini öňe çekip, bu urdaky işleňe talaba laýyk alnyp barylmaýanyny, munyň ilkinji nowatda hünärmenligiň ýetmezçiligi bilen baglygyny beledi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz işleň ýagdaýyny seljirmek hem bildirilýän talaplara laýykda degişli işleri ýola goýmak üçin zerur şäherleri görmek taşyrdy. Milli ýerdimden beren görkezmelerini uralyp degişli meselelerini tiýdirek seljirlep işleň ýagdaýyny gowlanyrmak üçin zerur şäherleri görmegiň möhümdigi aýdyldy. Hemme bu wagtda birnäçe pikirleşmeler boldy. Mundan başga maslahatda asarlaryň dowamında Türkmenistanyň beýik üpek ýolunyň ýüregi bolanlygy, hemme häzirki döwürde bu uruny döwürwap derejede dikildilýäni belenilip, ulugy aragatnaşyk toplumynyň bu uruny ösürmekde aýratyny möhüm orny eýleýäni anlatyldy. Uluw we kommunikasiýa toplumynyň ähli üzümlerini bu urda öňde goýan wezipeýiň ýerine ýetirmegine hem beýik üpek ýolunyň döwürwap derejede ösürmegine ýokary jogapkärçilik degişidir. Bu meselelerini çözüldüğünü hemme taraplarına hemme ören jogapkärçilikli çemeleşilmelidir. Şununla bağlılıkta yurdumyzyň uluw ýaşyr kuwatyny ösürmek maksat bilen gurulan döwürwap demir ýol üçinçilik urgumynyň mümkinçiliklerinden dogry peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşlerini aýakdaş etmek üçin aragatnaşyk hyzmatlarynyň hirini hem geçirjilik ukybyny hasam ýokarlandyrmak, bu pudoga döwürwap telefamatlary giňden ornaşdyrmak babatda möhüm wezipeleriniň durýan belenildi. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň ýurdumyzda sanly ykdysadyny ösürmek boýunça ygtyýarly idara hökmüne kesgitlenendigini uranyp, 2025-nji ýyla çenli ýurdumyzda sanly ykdysadyny ösürmegiň konsepsiýasynyň durmuşa geçirilisini şartlandyrmagyň wajypdygy aýratyny ataldy.
Bu barada meselelere hurmat prezidentligiň ören ul ähmiýet berýänigi, şoňra da degişli ularda belenilen işiň maksady laýyk alınıp barylma uruny tagallalaryň gaýrylmaly gaýdyrly. Masadyň dowamında ulu araqdaşyk toplumynyň ähli beýleki daralarynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipelerde ünti çekildi. Berqarar döwletimiň bat tarapdaryny ýurdumdan söwda dokuma hemme hyzmatlar urgumynyň işi talabalar derejede ýol goýulýar. Amalaşyrlaýan giň müşürli ödöwletler maksatnamasyny ýurdumdan telekeçerine möhüm orun degişdir. Ministrler Komitetining 2020-nji ýylyň ýanwar-may aýlaryna ýerine ýetirilen işleňe jemlerini başlanıp geçirilen mejlisinde hormat prezident bilen halkyň sarp edýän haýatlarynyň öňürüşini artdyrmak boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny anlatdy. Ozal berilen tapşyryklara laýykly telekeçiligi ösdürmegi höwürlendirmek maksadylan ykdysadyň hususy pudugyny döwlet golawyny bermek boýunça nowatdaky şäherleri taýýarlamak möhümdir. 2020-nji ýylyň ýanwar-may aýlaryna Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligi boýunça Söwda dolanşygynyň ösdüpini geçen ýylyň degişli döwürlen deňişlerini 109,10 götürme barabar boldy. Önürlen önümden ösdüpini 109,10 götürme deň boldy. Telekeçiligi berilen golawyň netijesinde Senagatçylyk we Telekeçe birleşmesiniň azalary ýurdumda önürleýän uwy hoşuluk we azyk önümleriniň möçürlerini artdyrmagy işiň gatnaşýardyr. Ozal berilen tapşyryklara laýykly telekeçiligi ösdürmek, höwürlendirmek maksadylan ykdysadyň hususy pudugyna döwlet golawyny bermek boýunça nowatdaky şäherleri taýýarlamak möhümdir. Hormatly prezident bilen tapşyryklaryna laýykly kiçik we orta telekeçiligi, aýratynam syýahatçylyk işiňe meşgul bolan kärhanalary mali we maddi enjamyň taýdan ýardam bermegi gözen tutmagyny wajyp dygamy taly. Hormatly prezident bilen beren görkezmelerde tapşyryklaryny berje etmek maksady bilen baglanyşykly edilen çykyşlarda bir näçe teklipleri arada basatlaşyly. Hemme ýerine ýetirilmeli wezipeler kesgitlendi. Belenilşi ýaly ykdysadyň ähli ularyna alınıp barlayan işler häzirki döwrüň ösen taraplaryna hemme halkara ölçülerini dolu kybap gelmeleri. Şeýlelikde ýerine ýetirilen işleri ýa-da kemilleşdirmek maksadyla oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçilik tehnologiýalary, şol sanly urgamy işiň ornaşdyrmalary. Munyň özi häzirki döwrüň esasy talaplarynyň biridir. Şoňa görä de maslahaty millilerimiň ýa-da talap edişäri işleri iň döwürbap derejede guramagy şartlanmak bardaky tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça pikirler hemme teklipler aralanyp maslahatlaşyly. Bilim, alim, sağlık we sport urgumlarynyň ýolbaşlarynyň hemme işgärleriniň geçiren maslahatynyň gün tertibine girdilen esasy meseleleri hormatly prezident bilen şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işiň jemlerini başlanyp geçirilen Ministrler Komitetining mejlisinde urgumyň ýolbaşlaryna beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşyrylmaly şäherleri kesgitlemekden ibarat boldy. Mälim bolýar hormatly prezident bilen häzir okuw ýylynyň tamamlanyny unutup çykyp, ýokary hemme orta hünär okuw mekdeplerini geri synagalaryny başlady, täze okuw ýylynda o taýýarlyk görmegi, ýokary we orta mekdeplerde ýeňil hemme düýpli abadlaýyş işlerini geçirmegi, diýinjar sagaldyş merkezlerini, şagalan tumutky diýinjaşyny talaba laýyk guramagy taşyrdy. Maksady hormatly prezident bilen tapşyryklaryny berje etmek üçin ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyly. Hormatly prezident bilen ýokary okuw mekdeplerine geri synagalarynyň möhüm ähmiýetini belläp, olaryň geçirilen döwründe jemgeçilik gödöwçülüğünü üçinetmegiň zerurdygyny etjekdi. Şeýle-de ähli mekdeplerde sanly urgum boýunça täze okuwlary guramalygyny, burada Alimler Akademiýasyny esasy ornuny degişdigini aýdyp, hormatly prezident bilen beren anyk görkezmeleriniň möhüm ähmiýeti belenildi. Şu sebäpli alınıp barmaly işler boýunça bir näçe wajyp wezipeler kesgitlenildi. Maslahaty hormatly prezident bilen ulgamyň işgärleriniň öňüne goýan wezipeleriniň ören uly ähmiýeti barada giňişleýin durulyp geçirildi. Işler alınıp barlanyp, ýa-da gurulany hormatly prezident bilen hut şol talaplaryny hemme tapşyryklarynyň uralmagynyň zerurdygy aýratyn ataldy. Şunun bilen baglykda milli sağlyk uruşulgyny munun belägeme döwürbap ýa-da ýetirmek işleriniň dowam etdirilmeligi, lukmançylyk ilminiň öňde barjy gadanalarynyň tejribe giňden ornaşdyrma barada belenip geçirildi. Hormatly prezident bilen dörlük keselliň aýratynamy ýokunç keselliň öňüne almagy, olary anyklamagy hemme bejermegi iň häzirki zaman usullaryny ýa-da öwrenmegi hemme ulanmagyny möhümdigini hemişe belleýär. Şu maksat bilen burada netijeli tejribe açmak üçin daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ysynçykly gatnaşyklary berkitmek zerurdyr. Masadyň dowamyna häzirki döwürde ýurdumyň alim bilim urgumyna sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy dowam etmegi, bilimiň hilini hemme derejesine ýokarlandyrmagyň möhüm talap bolup durýanyny anlatdy. Burada ýaýwanlanan şäherleriň maksatnamalaryny esasy ýa-da alınıp barylmagyny gadanmagyny zerurdygy belenildi. Şeýle-de maslahaty sport urgumynyň ösdürmegine döwlet başlamagyň neňe üns berýäni anlatdy. Belenilşär ýurdumyzda köpçüliklerini beden terbiýe sagaldyş gereketine hemem ýokary netijeli sportda ösdürmek, umumy derejede dürli sagaldyş sport şäherlerini hemem halkara ýarşlary geçirmek döwletimiziň içeri siýasatynyň strategik urdur. Ýurdumyzda sagdyn rüşelörlüğüniň berkilenmegine köpçüliklerini beden terbiýene hemem ýokary netijeli sportyň ösdürmegine bu ulary möhüm orun degişip oturýar.
Mahlası maslahatada çykşylanlar hormat prezidentiň taşyrklarynyň degişli derejede ýerine ýetilmegi ugruna ähli tagalaryny gaýgyrmajykdyklaryny inandyrdylar. Şun Türkmenistanyň hememe Serbiýa Respublikasynyň daşary işler ministrläriniň online duguşy geçirildi. Duguşyň başyna iki taraplaryň hememe halkary gün tertibiniň derwäýet meselleri boýunça işin pikirler aşyldy. Taraplan özara gyzyklanma belirleýän ugrularyň ýaklety boýunça Türkmen Serbiýa gatnaşyklarynyň hasam ösürilmegine ymtylýan nyklary bellenilip geçirildi. Şunu toýnadardan iki ýurduň syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady we insanperwer ulgamlardaky isnaşykly hyzmatdaşlygyň ýygymlaşdyrylmagyna gyzyklanma bildirýän nyklary beýan edildi. Ýurtlaryň daşary işler ministrlikleriniň ugru boýunça gatnaşyklarynyň işçiňleşdirilmeginiň derwäýetli bellenildi. Taraplar özara hereketleň şertnamy hukuk bunyadynyň ösürilmegi boýunça degişli işlen geçirilmegi babatyny alaşdylar. Türkmenistanyň we Serbiýanyň halkara meýdançalaryna işçiň hyzmatdaşlyk taklaýan nyklary bellenilip geçirildi. Iki ýurduň awraýly halkara guramalynyň çäklerini öňe sürgen başlangyçlarynyň özara gollanylmagynyň oňyn tejribesi notarly. Taraplar ykdysady hyzmatdaşlygyň söwda dokma senagaty gaz himiýa pudu ýaly ugrularynyň ösürilmegini ileri tutýan nyklary aýratyn bellenilip geçirildi. Ministrler geljekde köp ugrly hyzmatdaşlygyň ösürilmegine etereg berjek, takyk çärilen sanawyny özüne jemlejek. Iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň tatlamasyny işläp düzmek babatyny alaşdylar. Şonuň ýalam taraplaryň ähmiýetli mümkinçilikleri bolan bilim hemde ilim ugru boýunça iki taraplaryň gatnaşyklarynyň işçiňleşdirilmeginiň derwäýetligi bellenildi. Yurdumuzda uglabadaro serişlerini senagat taýdan özleşdirmek alýan örümlüň hil derejesini ýokulundyrmak babatda ajaýyp görkezler gadanlýar. Bu urda baý tejribeniň toplanmagy aýratyny ähmiýetlidir. Diyarımızın neft gaz pudugynyň ösürilmegine zähmet üstünlik görülen munasip goşundyr goşýan kärhanalaryň kataryny Türkmen maşynyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň garamagyna Seydiň neft gaýtadan işleýän zawoduny görkezmek bolar. Şunları önümçülük kärhanasynyň wadorodun gatnaşmagyna benzini kükürtli, azotly birleşmelerden arasylamagy hemem ýokary hili awtolog ýanygyny öňürmäge niýetinden duruk täzerini katalitik reform tesisatynda netijeli işler alyp barlýar. Önümçülük bölümine awtolog ýanygynyň A80, A92, A95 görnüşlerim taýýarlanýar. Önümçülügiň ýygdyrlygy bu Ýewropa tesisatynda oturdulan kemili enjamlaryň sazyşykly işine dayanýar. Texnolog ýygdyrlyk dowrlugyny desganyň durmuş bölümine kompýuterler arkaly amal aşyrylýar. Zawodda taýýarlanýan önümlüň hil derejesi berik gözükçükde saklanýar. Zawodda önümçülük bölümleriniň durkun täzelemek, texnolog enjamlary döwrü waplaşdyrmak boýunça netijeli işleň alınıp barylýanyny bellerdir. Şolaryň kataryny hormat prezident bilen taýyl tagalaty bilen işe girilen ýyllyk kuwatlygy 37.200 tonna barabar bolan ýol bitumyny öňürýän önümçülük desgatyny görkezmek bolar. İşleň häzirki döwrüň talaplaryna layykda amal aşyrylmagy bu zawodun ýokary netijelere galanmagyna ýardym edýär. Hormat prezident bilen milli ykdysadyň esasy pudoklarynyň biri bolan owa hojalyk pudogyny amal aşyrýan döwrübap özgertmeleri burada kabul edýän kararlary güneşi diýärmiň ekran şikärleşlerini bol hasyl ýetişdirmek ugrunda alyp barýan işlerine has oýlanşykly hem jogapkärçilikli çemereşmäge borçly diýär. Baydanlar bolsa şunları ahıl ulaýatynyň tejen etrawynyň kärenleşlerdir. Telekeçileň ekin meýdanlaryna ýylatyny günlük üstübilýän ady günläriniň biri bolan ýer almasyny öz wagtyny hem talaba laýyk ýetişdirmek ugruna alyp barýan netijeli işlerine aýdym görünýär. Berkar döwletiň bagtyarlyk dogruna ýurdumyň raýatlaryna günnülük sarp edilýän adyk önümleri bilen bolaliň öpçün etmek ugruna köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa Ahal vilayatynyň tejen etrawynyň ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän ýer almasynyň ak bazarlarynda beýdäp, halkymyzyň adyk öpçünçiligini öňçülik goşun tolýanlygyny aýratyn bellemek gerek. Berkar döwletiň bagtyarlyk dogruna tejen etrawynyň agylan daýhan birleşiginiň çägine dähmi çekýän hasyl usatlarynyň yklasy bilen bereketli topragymyzda ösürilip ýetişdirilýän ýokary hilli bagçy önümleri ýylatymyzyň bu babatdaky islegini aňry ýany bilen kanagatlanyrga. Häzirki wagtda bolsa yer almaň täze hasylyny ýygnamak işlerine ýokary depkinne girişildi. Daýhan birleşigini ekin meýdanlaryny işleýän usat telekeçi kärineçileň yklasy zähmetleri bilen şu ýylda ýetişdirilen yer almasynyň bol hasylyny öz wagtyny zaýasyz ýygnamagam esasy wezipelen biri bolup durýar. Häzirki wagtda hasyly ýygnamak işleri gyzgalanly ýagdaýda alınıp barylýar. Ýygnalan yer almalary ýürüýte haltalary gaplanyp etrawyň vilayatyň we paýtagtymyzyň bazarlaryna buýrmalary esasyna aljylara uğradylýar. Telekeçi bagçaçylar diýärimiziň hasam gülle besme ugruna taýsy tagallalary edýän gahrman arkadagymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.
Türkmenistan parahatçılığın ve inanışmağın vatan yılına Aman Kekil adındaki Muğulimçilik Mektabında 2020-2021 okuw yılının tamamlanma münasebetli soňky jaň dabarat geçirildi. 2018-2021 okuw ýyllaryny Muğulimçilik Mektabynda okan 3-nji ýyl talipleriniň 457-si okuwlaryny tamamlar. Olar döwlet synaglaryny üstünlikli täşirip, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan Aşgabat şäheriniň, Ahal we Balkyn welaýatlarynyň orta mekdeplerine, çağılar baglaryna işe uğradylar. Şeýle-de özleriniň zähmet ýoluna başlarlar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda amala aşyran bilim özgörtmelerinden uğur alyp, Muğulimçilik Mekdebini tamamlayan bagtýarlyk döwrümizin uçurumlary, arkada prezidentimiziň alim bilim ulgamyny kämilleşdirmekde, sany bilim ulgamyny durmuşa geçirmekde, alyp barýan işlerini öz münasip goşunklaryna goşarlar. Uçurumlaryň hormatyny gorulan dawaranyň belent ruha beslen aýdym sada çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzyň ähli uğurlarda ösýändigini äşgar etdi. Bu çara berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzy ösdirmekde, milli bilim we alim ulgamynyň özünde uly mümkinçilikler jemleýändiginiň, hormatly prezidentimiziň Türkmenistany gülledi ösdirmekde amala aşyran tutumly işleriniň dawaralanmasynyň beýanyny uruly. Hormatly alymlar, Norta ýurdumyň raýatany we paýtaxt Naşabatda 7-nji iýunda saat 20-den 8-nji iýunda saat 20-şe barjak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanyşaryň. Balkyn welaýatyna ady Kemburtxuar Demirad Kumatran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 18-20 gradus maýl gündüne 32-37 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna Aşgabat Demirad Kumatran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 21-26 gradus maýl gündüne 34-39 gradus ysy bolar. Marwuraýatyna Aşgabat Demirad Kumatran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 21-26 gradus maýl gündüne 35-40 gradus ysy bolar. Liverpool welaýatyna ady Kemburtxuar Kumatran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 23-28 gradus maýl gündüne 37-40 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyna Aşgabat Demirad Kumatran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 19-24 gradus maýl gündüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtaxt Naşabatda Aşgabat Demirad Kumatran teleskontu 8-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 23-25 gradus, gündüne 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 8-ine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň meşhurnyň hadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem Thomas Passondan howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerinde pasaly uräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenik Passondan öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösçüretine, ähli düşünýän ödenine bolsa halkyň bähriýeti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýaşar.